Aha. Gowumy Sapa, nähili ýagdaýlar? Jan saglyk. Mededem barmy? Aý, tüweleme, otyrsyňyz, hä? Beh, üýşüp oturýaňyzmaý? Kimde? Kim? Kökelerde? Wah. Aý, şaşlygam bişirýäňiz. Itiň arada bagşam çagyrdyňyzmy? Ola gowy eken. Aý, men bar-a. Neme? Aý, oglanlar, siz özüňiz arkaýyn oturyberiň, sen aý. Neme? Barasym-a gelýä. Aý, ýöne borlaý, oglanlar, öýdäkini ýeke goýup gitmäýin-aý. Bir hili-ä, ýeke öýde goýup gitseň gowy däl-dä, dogrymy aýdaýyn. Oturyberiň sen aý, ýene bir gün, oglanlar, bolýa. Men siz, o, gaýrat ediň. Esasy zat öýdäki-dä, bilýäň-ä. Men ony gowy görýän-ä. Ýo, ýo, bor-laý, bor, bor, ýo, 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 ýo. Öýdäki ýeke goýmaýyn-da, Sapa. Medet daýza gaty görmesin, kör, kör. Burça daýy, baryp bilemok-laý. Ho-ow. Ýo, meň, meň üçin esasy zat maşgala, oglanlar. Gaty görmäň, sen, aý, näme diýseň diýäýme-ow. Diýiber, bolýa, diýäý şony diýesim gelýän bolsa. Ýöne men öýdäkini gowy görýän. Bolýa, oglum, sag bol. Hä, nä, oglanlar jaň atdymy? Eý, hawa, oturyşyp bar diýýärler. Meň gowy görýän bagşym Murçam gelýämişin. Ha, sen onnoň näme diýdiň? Görýäň-ä, meň üçin esasy zat maşgala bolup durýar-a. Men bu seni ýeke goýup gidibilmen-ä, bilýäň-ä. Ýo, seň şuma gidesiň gelip dur-a, hä? Ýo, aý, bir gaty bir gidesim gelip, gidesim gelenogam dällänim, dälim. Gitjegem diýsem boljak bol. Aý, häzir senem gitsem bir hili bolarsyň, onnoňam goýberibem durmaýaň-laý. Aý, indi gidesiň gelýän bolsa, gidiber bolmasa. Aý, ýok-laý, edil bolýa-laý. Ýa, toşno gidäýeýinmi? Aý, edil şu günjük bolsa gidäý. Şu günjük gidesim gelýärem bolýa. Gidibereýin men. Ýok, gidiber, gidiber. Diňe şu günjük bolsa gidiber. Şeýlemi? Oglanlaram indi gel diýip çagyryp oturan bolsa. Toşno gitsem gidäýinmi? Soň onnoň bar-a sözüň yzyny almarsyň-a. Ýok, sözüm söz, gidiber. Sözüň söz dälmi? Sözüm söz. O Yes! Ondan bolsa men gitýän. Oglanlar oturyşyp yeah! Öw! Men-ä saňa git diýemok. Ewa. O näl git diýmediň? Git diýmediň, hä? Ýok. Git diýmediň. Bu näme onda? On ýaly gidesiň gelýän bolsa, gidiber, bolmasa. Aý, bir hili bolmazmaýyn, sen ýeke özüňi ýeke goýup gitseň. Aý, gidesim gelip gaty bir gidesimem gelenok-da, waý. Ýok, oglanlar çagyryp oturan bolsa, gidäý. Wah, çagyryb-a otyrlar welin, sözüň söz bor-a, soň sözüň yzyny almarsyň-a. Ýok, alman, sözüm söz. Ene! Gördüň dämi? Hoş galanda gussagasyn. Men oturyşyga gidýän. Ana, a, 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 m.